Hormatly kowumlar mana görşüňiz ýanak Abdurraufjan 9 ýaşar oglanyň bularyň ihtitaf boldugy üçin we 32 günden bäri zalymlaryň elinde boldugy üçin mana häzir kowumlar köp bir uly karwan bilen welaýatyň işigine dowamlanyp barýarlar bular hemmesi alhamdulillah kowumlar sag bolsunlar. Mana häzir görýärsiňizler bizler Çaraýy Hajaýew we Çaraýy Hajaýew bilen Çowki Gazanfar ikisiniň ortasynda. Kowumlar biziň muzaýraçymyz lahza be lahza üstüne neperler artyp gelýär. Köpelip gelýär alhamdulillah. Kowumlar hemmesi häzir gaty bir şey gowy şeklinde gidip barýarlar. We biziň muzaýramyz syrfen adalat halyk we başga bir gep ýüregimizde ýok. Hemme kowumlar syrfen Hudaý ýoluna muny bir jahat diýip çotlaýarlar we muny bir Hudaý ýoluna zahmet diýip çotlaýarlar. Gelejekde Abdyrauf jan şekilli oglanlar bırakan bir näme bolmasyn, ihtitaf bolmasyn, jebr zulum bu millete we halka gelmesin diýen bir gep bar. Mana görýärsiňiz, bu çetem biziň karwanymyzyň hereketi welaýat garap gelýärler. Mana şu lahzadan teşekkür. Mana bu ýanda.